Menem şu gezek öz adymdan halkymyza ýüzlenmek isledim. Alyň size uçgun diýdi. Nireden başlamaly diýen soragyňyza Hawa, ine, düýn ýaşulularymyz çykyp, halka ultimatum, duýduryş berdi. 21-nji awgustda näme gaýratyňyz bolsa çykyp görkezmeli diýip. Merdan üçin azatlygy hem-de ýurduň azatlygy üçin aýaklanmaly. 21-nji awgust türkmen halkynyň ykbalynyň çözüljek güni, ölmelimi, galmalymy diýen mesele. Ýogsa gaçyrdyk gaçyrdyk, o güni gulçulyga dowam diýmek bolýar. Halkdan şu gezek ses çykmasa. Sebäbi keminämiz türkler Atatürki beýik mugallymy hasap edişi ýaly, biziňem Merdanymyz öz halkynyň beýik akyldar mugallymydyr. Halk öz akyldary, halkyny azatlyga çykarmak ugrunda özüni gurban eden, Watana, halkyna söýgüsi üçin Jenaýatçylara indi dur diýip sesini çykarmasy, aýaklanmasy gerek. Halk arkasynda durmadykça beýle akyldarlar ýok edip gelýär. Sebäbi jenaýatçylara akylly ynsan gerek däl. Sebäbi keminämiz akylly sözler aýdypdy. Bir döwlen käsäni ýapyşdyryp ulanyp bolmaýar diýip. Ulansaňam Şondan suw akar durar. Şonuň üçin ýurdumyzy täzeden gurmaly diýdi. Jenaýatçylar bolsa täze Türkmenistanyň gurulmasyna garşy. Hawa ýurtdaşlar, indem oturyň, oýlanyň, bize ýagty gelejek gerekmi, gerek däl diýip. Merdan Muhammedowy tanaýan tanaýansyňyz, Kemine lakamly ýaş ýigidimiz dört ýyldan bäri çykyş edip gelýär. Öz akyl güýjüni gaýgyrman, hemme problemalar orta çykyp aýdan. Türkiýe ilçihanasy bikanun ýagdaýda Türkmenistana iberdi, jenaýatçylaryň goluna oklady. Bu diýmek, Türkmenistanyň jenaýatçylary bilen bile iş alyp barýanlygy. Şonuň üçin şu jenaýatçylara halk bolup jogap bermelidiris. Eger ýagty geljek isleýän bolsaňyz, wagtynda aýaklanmaly. Aglamadyk çaga meme ýok. Ýurt içinden ses çykmadykça daşary ýurtdaky ynsan haklary guramasy-da bize kömek edip bilmeýär. Sebäbi olaryň diýen zady halkyň öz içinden gahar-gazabyny gozgalaň edip görkezen ýok. Diýmek, bular razy öz ýaşaýyşlaryndan diýýär. Şonuň üçin 21-nji awgustda halk aýaklanmasa, gaýdyp dagy-duwara aýaklanmaz. Eger şol gün suw sepilen ýaly gorkup ýatsaňyz, better boluň diýerin şon diýerin. Şonsuzam Türkmenistanyň içinden diňe ölüm-ýitim habarlary gelip dur. Daşynda-da şeýle. Ýardam ediň diýip halkdan medialarda sorap durlar. Halkdan soranyň ne peýda halkyň özi bir bir birinden beter ýagdaýda seni görde meni gör. Paýok üçin çykyp bilýäňiz. Aslynda paýok talap etmeli dälde halkyň özi ýurda eýe bolmaly. Toprak eýesi bolmaly. Şonda sen paýok diýip ýörmersiň. Gaýtam daşary ýurtlara maşgalaň bilen gezip bilersiň, işlemäne gitmän. Ine, şu tapawut bar ýurduň eýesi halk bolanda. Halk aglak bolsa doňuz depä çykar diýipdirler. Ýene-de Bir başa bir ölüm. 40 ýyl maýa gezinçäň bütin bir ýyl ner gezgin diýen nakyllar şu ýerde getiresim geldi. Sebäbi gaty uly many bar halk düşünip many çykaryp bilse.